Görogly hakyndaky eserler onlarça milletleň asyrlaň dowamynda kämilleşdirilip gelen tükönüksiz edebi ruhu gorudur. İnsan aňynyň egzilmez hazinasydyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Gadim eýýämde çar dagly çanlyby ilýän ýurt bardy. Oň sultanyna Jygalybeg diýýärdiler. Allah Jygalybege 3 perzent berdi. Ulu ogluny Genjimbeg, ikinji ogluny Möminbeg, üçünji ogluny bolsa Adybeg diýýärdiler. Jygalybeg ogullarına "Men ogullam. Haçanna siz dünýä geleňizde men sizi durmuşyň gadyny götürýän 3 ayakly tagyna meňzetdim. Siziň durmuş gadynyna gaýnap, insan perwer, paýhasly, ruh bilen gaýdusuz adamlar bolup ýetişmeňizi isleýän. Diňe şu häsiýetleri özüňizde jemläniňizden soň men size öz patamy bererim diýipdi. Şonu Jygalybeg sultanyň körpogly Adybeg: "Ey Taňrym, atamyň pennini men köňülümde, aňymda, yüregimde saklaryn" şey diýip öz-özüne söz berdi. Hawa Jygalybeg sultan özüniň ugur tapyjylygy, öňden görjüligi, pähim paýhasy bilen söwüşlerde ýeňiş gadanmagy başarypdyr. Ol şey diýip ýurdun asudalygyny gorap saklapdyr. Häli şinde ilatyň üstüne çoluş edýän özge ýurtlaryň baswaljylaryndan goranmagy başarypdyr. Şeýle söwüşleň birine Jygalybeg sultan agyr yaralandy. Sultan yaralandy. Sultany goram! Sultany goram! Sultan yaralandy. Sultany goram! Sultany goram. Jygalybeg sultan düş huşun arasynda gaflatda ýatyrdım, açdym gözümi. Tur gapyl ýeriňden oýan diýdiler. Bilmen oýalykdy, bilmen düşümde. Şum kısmat Allah'dan görgül diýdiler. Birinji bölüm. Sen näme? Onu tanımadın mı? Jygalybeg sultan. Jygalybeg sultan? Onu menen oýarjak. Jygalybeg sultan, tur ýeriňden. Sultanyň turulmejegi köre gasa görnüp durýar. Ol gassa, oň jan hupasynda. O söwüşde aýly okdan yaralandyr. Onu ol hassalykdan guturmasa gerek. Jygalybeg sultan, tur ýeriňden. Sultan turýar. Ol sen sesini eşitdi. Sultan turýar. O bize tarap diye. Sultan bizi görýän ýaly. Nirden görsün? Ol diňe biziň sesimizi eşitdi. Ajalyňa taýynlan sultan. Ajalyňa taýynlan sultan. Her tenne bir jan bar diýip eşitmänmidin? Kim var bu ýerde? Kim? Şu jan biziňki. Janyny ber Jygalybeg sultan. Janyny ber Jygalybeg sultan. Ey Tanrım, kimsiz? Yok, yok. Olacak zatmıdır mı? Kömek edin. Ey Tanrım, Kömek edin. ne unutalım Kim var bu filmini? yerde? Bu ne ahvalat? Kömek edin. Ya, Kömek edin. men sonum verildim. Ne şöhretli başlangıçlarım ağır. Eýsem, men bolup ýatyrym, jan bilen janyň arasynda aýrylykdan ödegän hem bolup biler.
Maňa suw beriň. Suw beriň diýen. Ey Tanrym. Sultanım. Sultanım. İçin sultanım. Melhem canına şifa verir. Täze bisenmi? Näçindir gowlaşyp gidibermiýe? Sultanım, täze tebip derdiňizden saplanyrsınız diye. Hany meni galdyryň. Hey, Şigalbek Sultan. Bu durmuşun hüdürünü görüp yaşamak her kime başartmasa gerek. Eger yüzün haqqa tarap öwren bolsaň, onu men sana Taňra taqdim kılıp oň ýoluna rawany bolýardım. Ýöne men hakyň gapysyny açyp, bu dünýäň adabyndan dinlerjagyň ýokdugyny görýär. Ana şoň üçinem ajalyna garaşyp ýatmam bes edip, sultanlyk mardy oýlansaň dürs boldy. Bilseň, sen bu bolup ýatyşyň bet bagtykdan nişandyr. Men oğullum. Olar men bilen bolman. Şu agyr halyma nämen gurrun edýäker. Olaň ellerinin hiçdadyn gelmeýän görnüp dur ahyry. Ayağım. Bular porhallar ahir. Şoň üçin men öz halyma dälle, Ben näme? Özüňden olaň halyna gynanýar. Meni gaharga da mindirme Adibek. Teci. Göni gelen ok meni almadı täze. Muňa näme diýersiň? Sultanım, siz iki dünýäň çatyryna aralaşypsyňyz. Bar aýtsaňam şumudy. Hany gönüle Allah'a şükür. Siz uzak yaşarsınız. Bu deherli okun alacını tapsa olur. Kimdir biri size hıyanet edipdir sultanım. maňlaya ýadylanna gaýyldyr täze. Hany men oğlum nerede? Oğlum, Biz bärde atam. menini halym oglaşýa. Allah'a şükür. Bu hoş habary çaltyrak ile äşkär etmeli. Dogry ýan Adibek. Sultanyň hal ýagdaýlaryny sorap, Çandibiliň ähli ýerlerinden adamlar gelipdirler. Bu hoş habary olary ýetersek dogry bolmaka diýen. Adibek, sen atamyň ýanyna gal. Men bolsa bu hoş habar gidip pädiriň özüne adamlar ýetireýin. Menem sen bilen çygagam. Ýör. İçimizde dönüp bar oğlum. Maňa inni ağaran taýgarmak başartmaya. Gözümü guwaralan ýaly. Gözlü köre dönüp durun. Yok sultanım. Biz gözlü kör. Gadaply duygularymyz biziň gözlemimiz gapdyr. Onsoň töweregimizde bolýan zatlar teljeri we bilmändiris. Biz sizi gorap başarmadyk. Men hemme zadyň anaňyna ýeterin. Hasapsız zat bolmaz oğlum. Ötebit. Ey Tanrym. Maňa inni düýşülen huşum arasyndaky tapawuty aňşyrmagym medet ber. Allah'ım sizden cana gelen her cevir, her cepa dünyanın ehli eşretlerinden yakımlık hem yegdir. Tanrım, siz ehli zatlardan havarlısınız. Men canım rahatlık görlemeye. Tuh ve sabrallah. Tuh ve sabrallah. Tuh ve sabrallah. Adi ve oğlum, hani neredesin? Kim sen? Huşum, düşüm. Men sizin wöpaly hyzmatkäriňiz Mürdemet. Mürdemet, bu sen mi? Sultanım, siz el henüz düş gören bolmaly. Siz ukudykaňyz gıýgyrdyňyz. Mürdemet, maňa suw ber. Häzir sultanım. Tanrıň beren gününe şükür. Akıldandan paylanarmış.
Daňatmazdan öňgören düşleriň hakykata ýakyn bolýan eşitýädim. Bu gudratly Taňryň synagy, oň işlerine bolsa emir edip biljek bolmaz. Düşmandan siz dönükleň yaman hasaplanýanyny bilýäňizmi? Siz men buyruguma kulak asman, söwüş meýdanynyň kaçyp gaýdypsyňyz. Dönükleri şemme kişi tanar ýaly. Yüzlerini tagma basyň. Sultanım, biz size en şeyin lap vepalı kılma dedip, in sonunda da alçak sıylığımız şu oldu mu? Biz söwüşden kaçmadyk. Lalaçyň, dağı size ne dep düşünmeli. Häzir siz sebäpli men yigitlem gırlar. Sultanım, bir ruhsat bersene şolaryň başyny alaýyn. Sultanım, bizim güýjümizin deňdäldigi köre gaza görünüp duragyry. Siz näme bizim adamlarymyzyň gyrylmagyny istediňizmi? Men adamlaryň alasasyny etdim. Canymyzy goradyk diýip gutoruň da. İn yaman yeri. Düşmanlar üstümizden öldürdünüz. Yok, yok. Men canımdan geçerim. Yönü yüzüme tağma bastırıp yaşaman sultanım. Kim men goloyma geldi? Acalı men ölüm dönür. Hemen geldim. Gözüme teret. Gözüme teret. Deyyus. Men sen açalım. Men. Dağman al. Bitmem yetyan vallâme. Yer bolya. Betedim. Şunça yıllap koltuğumda yılan saklap bedipdirin. Size nälet bolsun. Cezalandırmalı mı? Ya Şowluluk sultana yar bolsun. Günämi ötün. Bu bolan işleri yine de bir ýoly jikmejik seljermegi maňa tapşyrsaňyz kim bolmazdy sultanım. Rehimdarlyk sizi rowaşlyga ýetirer sultanım. Taňry sizden razy bolar. Bu bedbagtlaň günäsini geçin. meni yeka galdırın. Aydallan marada oylanar. Sizem gidiverin. Bulardan atın. Oy şo yerde çüýretirler. Adibek sen gal. Bolya sultanım. Mürdemed ata, sizem gidiverin. Atam. Näme boldy? Eýgilik midir? Oğlum, sen hiç de duymadın mı? Yok atam. Näme boldy? Bu yerde aylığın belan vardık duyuluyor. Şüer olmalı. Hani mücevir nerede? Men berde sultanım. Mücevir mendinle. Sen dönüklere koşulup men gözüm bilen kulağım morsun. Aýdyşyňyz ýaly bolar. Hatirjem bolgun. Gidiver. Düşündüm sultanım. Oğlum Kişmir Şerrabi gözden salmagın. Aýdyşyňyzy ýaly ederim. Senem gidiver oğlum. Hünkar padşa. Sahi älim, atanız size sağlığını, ummatız bayılığını koyup bitti. Onun yolunu devam edin. Zahan fenakari, ömrünüzü usta bilen geçirme, şah tahtına geçin. Yeri, näme üçin geldiňiz? Şahlar şahsynyň diýdaryny görsekden umyt bilen geldik. Men ýanyma hiç kim gelmesin diýmedimmi näme? Inni 3 aýyň içidir. Ataňyz bakyr, aradan çykaly bäri, şu jaýdan çykman ejir baryny çekýäňiz. Ýöne hökümdar, ýurdun ne hala düşeni size mälim däl bolsa gerek. Lalaç, boynuň soýaryn. Siz näme düşünýäňiz? Men ýüregimde gorku bolmaly.
Men ýurdumy, mülküm gorama başarmaly. Men görýän adamlaryň gözlerini ot ýakmaly. Men hemişe özüm güýçli duýmaly. Bu sözler atamyň sargydy. Atamyň bu sözleri hemişe men aňymda. Bu aýralykdan soň bu sözleň manysyny inni gowy düşünýän men. Şoň üçin atamy atlap esir baryn çekýän. Hökümdarım, ejir çekmeğinizi koyup, şükür kanagatlı bolsaňyz gowy boldy. Eger şahy älim mundan beýlägem ýurdu dolandyrmasa, ýurtda elhençlik bolar. Ýurda eýelik edin. Hökümdarım, ataňyz size egsilmez mülk koyup gitdi. Size onu diňe dolandyraýmak galya. Gürleme, dinläsim gelen ok. Men ýalňylykda çekýän gam gustamdan habaryňyz barmy sizin? Hökümdar, günämi geçin. Habar var. O ne habar? Sizin ataňyz ölmezdiň öň ýany Çanvir Sultanyna girdiň hat ýollapdyr. Gidilin hat? Kimden gidilin? Näme üçin gidilin? Oň jogabyny berjek adam bar hökümdarym. Bu aýlygan şabary size ýetirýänmiz üçin günämizi geçiwerin hökümdarym. Han ol adam? Biz onu zynnaga saldyk. Onu maňa görkezin. Yine hükümdarım. O şu yerde. An kömek et. Al Rani. Tor diýen taňa. Suwa berin. Bir-iki garlaryň. Näme üçin meni beýle gynýaňyz? Yerimen günäm näme? Hökümdarym, gowly. Näme goja garaşmadyňmy? Men sen atamyň ýanyna görýärdim. Äkidiň o ýetiri. Hiç kim galmasyn bu ýerde. Men sizi görmegiň arzuwundym. Yaradan men dilegimi eşitdim. Maňa inni ähli zatlar aýan boldy. Ýöne men bir zada akyl ýetirmek isleýän. Näme üçin? Ýedikliğimin paçalarından paçygnap, olar gol astynda saklanşaň, türkmeniň iýil bolsuny höküm ýöremedik ha. Aslynda siziň ataňyzyň buyrugy. Ondan başgaça bolawam bilmez. Goja, men sen atamy wepaly adam bolanyny bilýän. Ýöne inni sen maňa wepaly bolmalysyň. Men hemişe de siziň şanyňyza ömür boyu wepaly hyzmat etdim. Ýöne size şunu aýdaýyn. Bärde üýt göşük bolsar ýok, hökümdar. Siziň ataňyz Jygalbek bilen dogan okoşdy. Ana şoň üçin ataňyz gaýdyp türkmeniň üstüne gylyç syýryp çolmajagyna söz berdi. Jygalbek diýämiň? Owa hökümdar, Jygalbek. Jygalbek. Kim ol? O Çanwiriň sultany. Oň ata babasy ýurtlardan paçygnap ýören güýçli hökümdar bolanmy? Jygalbekmi? Teýis bolan. Seýisçilikde ul meşhurluk gazanan. Onu iýilgini özüne sultan saýlapdyr. Näme? Seýis diýäňmi? Oğlu, kim görür zat ýok. Ýerin soň o seýis meň atama näme edip bilipdir? Bolýa hökümdar, aýdaýyn. Bir sapar sen ataň bilen Jygalbegiň arasyna güýçli çaknaşyk boldy. Biz asyn geldik. Ana şonu leşerlerimiz birden baska düşdü. Az salymyň içinde dyýyr putrak bolaydy. Şonu hökümdarymyz özüni goraýan jan penalary bilen
Oradan başını tuturdu. İki gece günlüyle kovha kovluktan, kaçha kaçlıktan halis olduk. Türkmenlön yurvatlarından kaçıp kutulup olayanlıydı. Zıgalıbek ödünün uğu tapıcılığı ulen bedim daşımızı kurşağı vardı. Ana şon bilenem tövüşün cemcemlendi. Şonunu men atağımın yanınadım. Onu canım tenim bilen korudum. Göz bilen qaşın arası dileni oldu. Yine birden göz açıp yumos salındı. Yaş Sultan Zıgalıbek atağımın uluyuna peyda oldu. Atağımın sultanın önüne dıyda çökününü görübem. Tövüşü bet etmeli olur. Ana şondan soň taş töwerüňizi gurşap alan türkmenler edil gelişleri ýalam görümjürüm boldular. Anan soň hökümdar meni ýanyna çagyryp, Zalibek öňünde dıyda çökününü gören nökörlüň ählisini ýoklamagy maňa tapşyrdy. Ulagatýan hökümdar. Ýokla bilen barmy? Näme teredip dursun, an kawbar aydanım bilen mol. Lebbey hökümdar. Gide nälet bolsun. Oranın. Gide ölüm garaşya. Fiların seni, al hancarını. Sen vapalığına sözüm yok. Düşüyülma, gideli. Yine bar bolun waka şundan barat. Diýmekden pikirinçe, men atam namartlyk edip diýda çöküpdir da. Şeýlemi? Asıl aman sorap ayağına yıkılıp yalvarıptır da. Meni öldürme. Men sen kulun olayın deyip yalvarıpma o küçüğe. Sen bärde yalan sözleyen koca. Men onun için sen dilin soğurdarım. Men size olan vaada ettim. Şu dağıtlan doğruluğunu başımı koymağa tayin. Kalan dağıtlar size bağlı. Yalkasanıdan, yağdırsanıdan özümüz bilin. Yönetin nem üçün men aydınlanma anananız ok. Bu aydınlatlanmayı maňa da aýtmalyň. Inni sen onu hiç kime da aýdyp bilmersin. Sebäbi men seni cezalandyraryn. Sana deýişli adamdan ählisini kıraryn. Hani? Äkidin muny? Hökümdar, sizin edýäniňiz näme? Saklanın hökümdar! Nem üçün siz bana ondan anlamak? Hökümdar! Men size ikilik etmedim ha! Saklanın! Hükümdar, bir de haber getiriyen şartlı olmalı. Çadırlar dikinde, maňa garaşyň. Saklanmalı! İstemeli! Çadırlarınızı şu yerde vurun. Hükümdar, uyar hopla ahri. Birden bulmaz iş bolaýmasyn. Korkma, hiç adam olmaz.
Men bu eşikde tanap durotları yok. Men düşmanı yakından filnatım gelýär. O men gideyin hükümdar. Ähli tapşyryklarymyzy özüm bitirip geleyin. Siz gitmeň. Tüket gepini. Men aýtdym gutardy. O sen koşuna tapşyryk ber. Goý hüşgär bolsunlar. Soňa ýanyň adam alla, maňa goşul. Aýdyşyňy däli berin hükümdar. Seninni men ýanymda görünmesen gowy. Gidiver. Kişmiş şerrabada aýt. Men oň hyzmatymdan razydyryň. Men buyruguma garaşyň. Hükümdar. Türkmenler. Görýän kördäl. Olar bizi görenmi? Goý görsünler. Olar bizi gana elterler. Hani uğralyň. Aha! Han saklanın! Nirenge adamlar varsınız? Biz Cıgırgen Sultan'ın uğruna möhüm haber aýtmaga barýar. Siz biz bile gitmeli varsınız. İyilime düşün. Feridim, kuş geldi. Görýän kördäl. Uçuran kuşumuzdan haber gelýän. Sen malum. Bize kıssanmak gerek. Yoksa biz daşkı alansından ne geçirler? Ondan bağır oturdu. Bağırını ne şunakar. Yoksa bizden ne söylemeli mi? Doğru etmedim. Hemmesine sen münakar. Men onu attım. Gereğindenim kovut attım. Yönü onu bir zat korayan yali. Samraman koy, näme korusun onu? Alına sama. Bizim işlemiz uğruna var. Birden uğruna olmasa näme? Onu hemmem şöyle çürümeli varsın ne? Dağdaştıyan sana. İstiyan mi? İşlemiz uğruna olsa devletli devran dolanır. Hani sen malum? Cıgalı evine edip yoklamağa lazını özüm tapar. Kastaklı netice gelmek näme gerek? Oğuz'u kişmiş şerrabın getirecek haberine karışılayım. İşleyenin mi? Onu ödüm şuyor diye Allah. Ey melğunun tapagalarlar diýsany metana! Me! Size nälet bolsun? Barın, gidiverin, bana garaşma. Men buları bir yenjip içimi soğudaýyn. Berekellah, soragda gereginden artık bir agdam görülemedi. Kişmiş şerrab. Gelenin kovulaydı. Kuşun gelenini gördük. Belki gepi sondan başlarsın. Yeri näme haber getirdin? Hünkârın adamları Sultanın yanına geldi. Alsana gerek olsa inedir hoşsalar. Onu basım vuruş var. Bizim işlemiz uğruna. Sen olar öyle gürleş, bizim yağdayımız ay. Bu antat düşmesi gerek. Ähli yerde Cıgılbegin adamlarının bağdığını unutma. Sen olur ähli işte bir de bir alap olacaktıgını ananlar. Köp oylanıp durmaň da alazın tapın da. Men alacın tapyan. Yönesiz bari işi puca çıkaryanım. Näme? Maňa her tapar Sultanın gorogunu kemeldip size ok attırmak ansat düşýän röýdýäňizmi?
Maňa ýene de bir sapar puriçe berin. Sultan menden aman sapmaz. Ey, uçanmışın gözünden rüyan mergen. Onun emçiyten atın okun sultanın yüreğin bağırlamadı. Menem şunay diyanma. Bu bizi cıgalı ve bir zat koruya dip özünü aklıya. Bir hey bolcak zat mıdır? Yavaş, sen mi? Kimi dey bilse belli öyle. Menden zaman çalar yaşılma. Efendim, sen öllür, senem öllür. Meni dinle. Adıveğin yiğitleri bilen qaladan çıkarına qaraşmalı. Bize olsa sultanın bolyan yerini anıqlap hücuma geçmek gerek. Men bir karada hünkarın adamları bilen gürleşip yetişerim. Adıbegden başga da qalany gorayanlar bar ahiryn. Jygalybegiň bir özü 10 adam adygy. Men onu bilgen. Jygalybegiň başyna alsam, qalan derwedetini açmak bize kıyın düşmez. Ine bir hünkar padşahyň adamy. Ulam, yüzlerini belle. Ulan bizim aramızda bolar. O bize koşunum getirir. Bizimki uğruna bolar inşallah. Belledin mi? Hawa belledim. Yürü onunla gidelim. Nämçin menden şuwat görýän? Teher bilen getirdiler sultanım. Sultanymyň ömrü uzak bolsun. Müjewir näme habar getirdin? Sultanım, olur edil ajarın gözlüğüne çıkan ýaly size karşı baş götürmek isleýärler. Onun depelerinin kılıcı seýle bir batly urmaly. Goýalan hiç birinin bir yere ilteşip kalan yeri bolmasın. Onun günahlarını geçip bolmaz sultanım. Neciz hayırlar. Yer size näme yetmetdiysene? Peladanlara ceza verteniz gowy sultanım. Menim şonay diýanna, sultanım. Çaltırak onun başlarını almak gerek. Ýöne gadyr bilmediň ödem. O däl. Şoň üçin men olara wagt berdim. Peladallar maňa garşy baş göterýän bolsalar, onu olaň buýrugy ölüm. Başgaça bolawam bilmez. Raz aýdýaňyz sultanım, raz aýdýaňyz. Ýöne häzirlikçe olara degme. Olaň içinde ýene kimin bardygyny anyklasym gelýär. Sen gidiver. Düşündüm sultanım. Ey yaranlar ey koçvidin, olur haber atı gerek. Yanına kefer haqılıcı, yay onun katı gerek. Gidip gelip şerin gönlü, afen gönlü kurtan. Şirpetleri laçın gelir, dilimde kuvvete gelir. Şirpetleri laçın gelir, dilimde kuvvete gelir. Ay. Taňry ýalkasyny gitdiler. Salamu aleykum sultan. Wa aleykümesselam. Salamu aleykum sultan. Wa aleykümesselam. Salamu aleykum sultanım. Salamu aleykum Wa sultan. aleykümesselam. Döwleme, bugün baryňyz jemlenipsiňiz. Buňa da şükür, sağa man bolsaňyz bolýar. Daş yerden gelen molmalı bular. Hawa, daş yerden gelipdirler. Sultanım, hünkar padşah ilçilerini veripdir. Goýberin. Geri berdiler. Geri verin. Hoş gelipsiňiz. Gelen döwlet diýipdirler. Salamu aleykum. Wa aleykümesselam. Mehmanlara ödür kerem etdiňizmi? Yok sultanım. Bular ilki hut sizin huzurunuzda elmek istediler.
Oň ýaly bolsa diýmek bilen gyssagly habar bardyr. Dinleýän. Näme habar bilen geldiňiz? Aýdy beriň. Şalyň şahy şu haty size ýollady. Bu haty Hünkar padşah ölmediň öňýany hut tide bermegi tapşyrdy. Biler bolsaňyz inni oň ogly şalar şahy boldy. Inni hadan ýele öksüp ýoluňyz keser. O siziň üstüňize hökman goşun çekip geler. Şu wagtda çenli berilmedik pasraşlaryňyz ýygyna almagy, gara görkezlenleňem jan almagy buyurar. Äge boluň. Doğrusu men sizden şeylere kavarada garaşýadym. Maňlaýdakyny görübermeli bolsa, bu dünýäň agyna garatyna düşünüp ýaşamak her kime başartmaz. Mehmallara hezet hormat ediňde, islen wagtlary uğradyň. Bolýa sultanym, edil aýdyşyňy ýar ederim. Kemal Batyr, mehmanyň ýanyndan aýrylma. Olara hezet hormat et. Hünkar maňa hat ýollapdyr. O ýadan hatyna men beren wadamda tapyldym diýipdir. Diýmek ol bu dünýäsi bilen hoşlaşan bolmaly. 30 ýyl mundan öň biz Hünkar bilen bir-birimiziň üstümize çolmazlyk barada ähd edipdik. Inni şo berlen wadaň möhleti dolly. Sen ädiriň özüne begarsanyň ýanyna ura. Men oňa aýtmaz zatlaryň ähletini hatda ýazar. Bu ören gyssagly. Bolýa atam, aýdyşyňy ýaly ederim. Bolýa, sag boluň. Tagaman bolun. Tagaman bolun. Aýlanyp geçäýmedek bu diýerlerden geçip boljak däl öýdýän. Olmaýdy ýa. Aýlanyp geçelim. Hökümdar, Abbas hanyň adamlar sizi garşylamaga gelipdirler. Olar Jygalbeg sultany ogly Adibegin geçjek ýoluna anyklapdyrlar. Dedem gidinde olaň ýanyna bolyberiň. Leppe hükümdarım. Leppe hükümdarım. Yer Jygalbeg sultan gana tyňyrlyp başladymy? Ben tek başlanyňyzydyr. Sultan, biz üstümüze dökülen ýadan goýaryp bilmedik. Ekin meýdanynamyzam oda garly. Inni biz çağılanmadı näde bekler? Sultanım, bize rahmetin. Hey bir halga tapılmazmyka? Wah, şu zatlar bolmady ýaly goýarawy işlendirmeli. Elbetde güýçlendirmeli. Men Çanwyl ýurdunyň güýçli, kuwatly, ýeňilmede goşunyny jemläliň diýip size näçegede gaýtdym. Yerlerimizi özümüz gorarsyp, damak ýyrtanyňyzy ýadyňyzdamy? Şo bolan gurrunlardan soň men sizi goramaga adam ýibermetemem mordy. Her kim öz agyrýan ýeriniň gurrunyny diýer. Men bolsam, söwüşde wepat bolan ýigitlerimiň enelerine näme jogap berjegim hakda oýlanýar. Biraz süýjün dulmaz, biram azy. Inni bolsa gidiberin. Täze gelipdir sultanym. Goý gelsin. Sultanymyň ömrü uzak bolsun. Gelenim gowy boldy täze. Genjim oglum, senem gidiber. Boratam. Sen gidiber. Bolar sultanım. Sen çakan mirdemede tabilen gal. Inni bolsa ünüs verip men dinle.
Men size şunu aýdaýyn. Bir sapar atam pahir alma ağacını östürüp yetiştiripdir. Haçanna hasil yetişip ýygym wagty gelende kerwen bilen gelen ötöwçülüň biri bağın ähli meywesini ýygyp gidiberen bolsa näçek. Atam bu ýagdaýy görüp gaty gamgyn boldy. Men şonla atama, ata o yapraklaryň arasyna 3 tane meywen galanyny görýänip almalara tarap elmi tutdum. Atam muny görüp begensine gözüne ýaş aýlap Taňra alkyşlar aýtdy. Taňryň gudratyna terede. Bize yetiştiren bağımızın meyvetinden dağıtmağı nesip ettirdi. Ağaçta kalan 3 meyve bu yönülün alamatı olmalı. Atamın aytışı yalı oldu. Allah Teala bana 3 oğlu verdi. Men bu zatlar size yönüyer aytmayanıma düşünün mü olsanız gerek. Olayda men yine de bir düş gördüm. Düşümde yeni şol atamın alma ağacını görüyen. Yanımda da oğlum var. Men olara bu alma ağacını atam pahir ekipdi. Men bu ağacın yitip gitmeginden heder ediyen. Siz bu bağa menden soňam teredersiniz mi? Bu bağda hasılama yok. Hasılsız bağ näme gurtuňydyr da o kime gerek? İstediňiz şular ýal bağın 104 oturdup bereýin. Onsoňam bular ýal bağ oturduğundan mal mülk gowdamy näme? Hawa, ağam dogry aýdýar. Bu ağaň meyvesini ýemeseň onu ýedip näçek? Ýerad ber, sen näme diýersiň? Ata malad etmem. Men bu bağı özüm serederim. Onsoň on bagaç meyvesi däl ýaly. Seredin, men ýokarda bir almaň badygyny görýän. Ine, täsin bir hoş habar serediňe. Hemmeler ağaçdaky meyweni görjek bolup seredýärler. Emma ağaçdaky meywe deme Adybegin gözüne görmeýärdi. Adybeg oglum bagdaky almany ýolup maňa getirip berdi. Atam, alyň meyweden dadyk görüň. Oglum, sen bu almany maňa berme. Sen muny Begarslanın aýdy, aýtaja dadyr. Bolýa atam, aýtşyňy ýad ederim. Yeri, näme aýdarsyňyz? Size dinläsim gelýär. Yer onsoň, Begarslan barada näme aýdarsyňyz? Men oň ýanyna Adybeg uğradýan. O men talabymy ödermi? Sultanım, Begarslan anamdar goňşy. Häli häzir eçenli siziň bir aýdan gidi kaýtdyrman gelýär. Dogry aýdýar. Begarslan ýagşylygy bilýän merd adam. Dağ etegin näkse öşde oğlunu ýitirdi sultanım. Häzir ýeki gyzy aýtaş bar. Diýmek, begin aýtaş diýen gyzy bardy. Yeri, sen näme edimýän täji? Sultanım, siz ilki bilen görün düşümü maňa bere gör diýip Yaradana alkyşlar aýdym. Şondan soň Allah Taala sizi maksadyňyza ýetirer. Nesip bolsa gapyňyzda toý bolar. Garşy bolmasaňyz oğluňyz Adybeg üçin Begarslanyň ýygy aýtaja söz aýtmak etmeli. Adybeg bilen aýtaja birikdirip bolsa, dowamatyňyz dowam bolar. Häkimliňizden nişan galar. Ömrüň uzak bolsun. Sana alkyşymyň çägi ýokdur täji. Barsyň düşürdün. Sahy elem. Hökümdarym ine şulardan bir de Adybegin geçecek ýoluny görkezler. Hani tur ýeriňden bu getiren habaryňa feýlen galar. Sahy elem, ömrüňiz uzak bolsun. Hani oturuň. Siz maňa aýdyň. Bide gorkuz jok. Hop saljak näme bar? Jahan penagari. Heyde size akıl verip bolmy. Biz başymyzyň täze perwerdigäriň aýdan diýeni bilen bolmalydyr. Men düşmanym gördüm. On gözlerine garap, ondan heder edere, hiç tadyň ýokdugyny düşündüm. Men ertiriň özüne yeňilmedek goşunum bilen baryp, on ýurduny yer bilen ýegsan etjegime gözüm ýetdi. Olary geçirimlik etmek bolmaz. Olar her hile urap, atamyň başyna toratmagy başarypdyrlar.
Belki ol jaduöylükdür. Doğrudanam jaduöylük bolmaly. Jygalbegiň jaduöylükden başyk kämka. Jaduöylük? Muny hükümdarım. Bilmedim de. Jahan penakari. Jygalbegiň jaduöýleri hökman bolmaly. Hudaý taklasyn. Olardan heder etmeli. Hem şün heder etmeli. Sen pikirinçe. Bir olardan korkup ýaşamarmy? Men beý diýjek bolmadym hökümdarım. Günäm etdiň. Yoksa sen maňa dil gaýtarjakmydyň itogly? Gamçylaň ony. Goý akylyny aýlansyn. Şoň ýaly güjükler dowla düşüp, yalan ýaşyryp gep ýaýradyp goşunyň içine wöhüm salýarlar. At ürkün ýerinden, är gorkun ýerinden ipdirler. Ol atam gorkudan bolmaly. Oň üçin men senden hökman atamyň aryny alarym. Sen gözüňde ot ýakaryn. Hawa armalaryn Jygalbeg. Bolly betediň. Ýola düşýär. Jygalbegiň bolýan ýerini anykladym. Gorawunam aýyrdym. Ýolumyz açykdyr biziň. Boluşdyňyzmy? Taýýar bolamasaňyz boluň. Ýöräliň. Wagt ýok. Ýerinden galmaň. Gatsanyň. Gatsanyň. Tenem ýedime düş. İçime geçer. Bizim taşımız kahveyi alır. İyi de çekinmeli. İyi de çekinmeli. Aslanın, atanınıza kol bulap durmağınıza bize çökün. Karşıyınızda Sultan Nur. Buyruğa boyun olmasanız ölürsünüz. Men sizin ähleden etmişliğinize garamazdan tova gelerinize garaşdym. Emma siz bet niyetlerinizden el çekmediniz. Size ölüm cezasyny bermedimden öň men sizin matlabyňyzy düşünesim gelýär. Aho, Jygalbeg, sen mededin nana salyp towa getirmek niýetiň barmy? Beýle bolsa sen gaty ýalňyşýan. Menin ýaşama del. Öýlenmek niýetimem ýok. Yerim oňa näme aýdarsyn? Men henide çelli öz içimizde iýil gününi, ýurduny ikiligeden dönükleri görmendim. Aho, bekke çavuş. Sen näme aýdarsyn? Atan Pahir o adamdy. Yeke yalan söz aýtman bu dünýeden öttü bende. Owa, sen adamlar özüňe hyzmat etdirmegi başarýan Jygalbeg. Atan Pahir sizi ömür boyu hyzmat edip yeke medleklik yer gadanny. Muňa näme diýersiň? Biler bolsaň oňa şo mellegden başga hiç adam gerek däldi. Maňa indi döwletli döwranyň dolanyp gelmejegini men bilýän. Şoň üçin maňa sen söhbetleşligin gerek däl. Näme jeda berjek bolsaň ber dedin. Yeri sen näme aýdarsyn kady? Gamly günüm gamlannyň. Şatlygymda güleniň ýadymda. Men sen ähli eden etmişliğine garamazdan günäň geçmege taýindym. Ýöne geçmediňiz-de. Men sizin akyl paýkasyňyz bolup size nejeme ýyllar wopaly hyzmat etdim. Ahir sizden alan tiýlagym şu boldumy? Men günäm näme? Düşündir maňa. Yalan sözlemekden bir beter günä bolmy? Sen hemişe yalan sözledin. Sen şu wagtam yalan sözleýän.
Sen günem belli. Cezanı çekerdim. Sen sana nälet bolsun. Men sana çağırıngdan teretdim. Sen özge yurtdan gelenem bolsaň, şu yurdun duudunu ip ulalansın. Näme? Hünkar padşa wepa berip onun goglugy araşdyňyzmy? Men hemme zatdan habarym bar. Siz maňa dönüklük etmediňiz. Siz yurduňyzy satdyňyz. Dymýaňyzmy? Haýyllar. Gümedimde äkidiň bulary. Daşşadymdan salyň. Goý çüýretirler soýarda. Begim, dağa tegine koşun gelip taklanmy. O koşun nireden gelipdir? Bilmedim begim. Göne niyetinin gowy därlige görnýär. Hani, ýydyma düşün. Aho, siz niren adamları borsuňuz? Taşymyda koşun aýlaýaňyz. Biz bilen töweşme hyýalyňyz bar ýa-Allah. Adibel, sen taş töwereň gabanly. Ýigitlerin yaram taşsada owtup bile boýunmaz. Aho, sen nämeler tamakyllap dursun? Siz duran ýeriňizi unutýaňyz. Başynız galmajak bolsaňyz, ogurra bolun. Hökümdar, dağ tarapdan koşun ýeli. Bizi gabaýarlar. Bizi gabaýarlar. Emmeler aýdyň. Oy ýyga çekilsinler. Ýyga aýdyň. Hasan Ali. Aho, Hasan Ali. Näme habar? Hasan Ali, hökümdar bize ýyga çekilmegi buýrýar. Onu dedik. Ziyan yok Çıgalı Bey, ziyan yok. Men yeni hükman eder. Sonra yurdun başına yumurup seninle doğru haklaşar. Kanı uğranayım. Orun kiydirer. İyi de kalma. Kıskananayım. Yağına kalaymalıyım. Saklan. Senin ürünümüz var. Tecik. Sen haydi bağın almasın yol çok bol ya. Ol bağın almasın iyem yolundan morsan evliya. He? Biz o bağda alma görümüz oğa. Onu dine teci görüyor. Tanrı'nın kudretinin çägi var mı näme? Yalkansan, elim degren dadım, kelamat bolor. Ana gelye, bar görünür. Ne biçin men? Bar diýdim bar. Bu yerde kim var? Bağda galan yekalmany olmak külli günädir. Oň günäsi nämedi? Bu bağın eýeti
Ayette diri bolan bolsa sen onu yolmağa heddedi bilmezdin. Bizim hemmemiz Yaradanın penasındaki adamlar. Panıda da bakıda da dine o bizim hak yiyemiz. Bet baktı bahtiyar ediyen hükümrovan Allah'dan özgü güç yoktur. Sen elinde dutar var. Men göderlüğü vasp ediyen. Vasp edonlu göderlüğü. Çalan sağın yarasa almanı kaldırıp giderin. Yönü sen onu başarmarsın. O ne hemşir başarman? Saat çalmak için ilk sen insan olup da olmalı. Men sen kimdiğini tanıdım. İnni olsa soğuluyolumdu. Sen menden ansat tıpmarsın täzi. Men seni ýygyňdan galman. Biz ýene de görşer. Aho, inni şeydi oturarsın ey. Alı bir aydım taktın gelin ha. Alo dutar. Sen dutar ýadyňa düşýär. Düýne merdiz tutup uglap ýatyr ol. Yeri, näme hakda oýlanýar? Oýlanmaga zatken, sen menden näme işlediň elýär? Sen bize has wajibyny aýt. Özüm aýylganç bolsun. Edil kılıçly ýerip çap berer ýaly bolsun. Aýtsaňa derdiň ýeňlerdi. Bolmasa sen ho. Biz bile gurleşmägen goýup barýar. Size men derdimiň dermany tapmak kyn düşmese gerek. Olaň sany edil şu atmanyň ýyldyzlar ýaly köpelip gidip barýar. Oy köpelsin. Biz sen ýaňda ahyry. Hylmada taýynlar. Biz sen derdini hemişe bile çekişer Adil. Ondan arkayn bol. Stopron gorony olup bilsek armanly bolmaz. Beg arslanın mülkünde köpeglenlersin begim. Bir de on qydyny halat edipdik, ýadymdamy? Aytaç mıydı qydynyň ady? Hawa, aytaç bolmaly. Gaty dogumly qydy. Hawa. Aytaç bilen duşugym tütänden boldy. Şonla ýigitler bilen beg arsynyň adamlarynyň daşyny halka uran talamçylar üstlerinden mardyk. Aýır neji. Aytaç üstüne awanyň howpdan şeýli erjellik bilen çykmagy başardy. Oň dogumlygyny görerler hayran galdylar. Şo pursat menem ýigitlerim bilen köwüşe girişdim. Çakmışyk udoga çekmedi. Talaňçylar gelişleri ýaly ýene de ýitirim boldular. Siz men namusymy gorap, meni ölümden gutardyňyz. Sizi Allah ýarkasyn. Men meni hiç gaçan ýadymdan çykarmam. Biziň owamyza mihman bolman gitme. Aytaç. O wagtda soň ýene de bir gün bararyn. Goý ataňyz meň öňümde özüni borçly duýmasyn. Allah sizi gorasyn näherne. Allah ikimizi bile gorasyn. Sagaman bar. Aytaçyň husny jemaly meni özüne bennetdi. Men şonuna ey Taňrym, her näçe agyr bolsa-da meni aşkyň derdinden halat eýle. Ýogsa janymyzda, köňlümizde, gözümizde diňe aşkyň ody ýanar durur. Onsoň nenen edip iýil derdini ýarap bilersip, öz ýanyndan oýlananyny duýmaň alypdyryn. Ýöne her näçe jan etsem-de Aytaçy unutmak boly başarmadym. Güpürdüm, at gelýär. Çykalym han, kim gelýär? Gıyratyny sesçedip, gazyly donun ýypçadyp, ady belli, han ýigdim, jan ýigdim, beg ogly, ady beg gelýär. Yetdiginde yel yetmezdi, yedi urganım.
7 bayrın gurduna meňder, er ýigitlerim. 7 kişi bilen gurlanmur altın ýaýym. Atan okum yüreğimde, allın savr kararım. Yel üstü, yağmur yağdı, yüngü koptu. Aytet, sen ecen çağırıya. Çaltırak gelliye. 7 gaýta bardım, gaýra döndüm. Senden artık yar görmedim, dolannım. Senin gelliğinde durma döwlet ýagşy. Düşmandan dönmese, gaçmasa, eğerlik ýagşy. Ne diýersen, ne söylersen, köňlüme ne hasrat getirsen. Gara dağım, beg ýigdim, gusta çekip söwdügün. Sen barlığında zardırın, görmesem bir kördürün. Tanrym, gowşur ýaryma, döwlet gonsun başyma. Agyr günne adaşdyrma, dertli günne daşlaşdyrma. Kadir veren datly janym, beg ýigdim, jan ýigdim. Sana gurbandyr bu başym. Aytet, eşten okmagy? Sen bu ýerde näme işleýän? Sen ejen çağırýara. Eşitdim dagy. Ýör gidelik. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ödüm ya gözüme görünýärmi? Olu bilsege ödümezdir. Hani gel görüşeli. Ağaman geldin mi neyim? Yor hani öýe girelim. Sen meni bärde görünge gen galansyň. Atama da hiç tada aýtman gaýdy berendir. Näme? Sen ho aklyň ýerine mi? Sen alad etmenim. Men işlemi diýip derrew ýygyma dolanarym. O näme işi? Aýtmyşlaryna görä, bu ýeriň mallary gaty gurat diýerler. Sowda bilen meşgul bolmak isleýän. Ýeriň näme ýetmeýär agam? Dünýä maly dünýede galar diýip eşitmänmidiň näme? Entek maňa akyl öwredörden sen ýaşsyňym. Onsoň men sana şunu aýdaýyn. Eger atamyz men bärik gelen bilip gaharlanaýsa, men sen ýeközüň goýberesim gelmek diýmeli bolaryn. Eşitjäňmi Çakanbek? Agam maňa atamyzy ýalan sözlemegi tapşyrýar. Oňşar ýaly bolsa oňşaýyn ho. Ýok agam. Sen näme diýsen diýi. Ýöne maňa ýalan sözledimi? Men atamyzy ähli zady bolşy ýaly aýtmaly bolaryn. Ýer men sizden ýerden uşupdyr niýsene. Saňa şunu aýdaýyn agam. Sewda etmekçi bolsaň, sewda edýän adamdan razy etkin. Abramy da gowda. Ýerowynym. Sen men kim hasap edýän? Bolşuňy näýleý? Kejeleşip durmaňa. Oňşaýmaly borda. Dur Çakanbek. Goýaňyşmasyn. Onna şeýle. Sen men işleme goşulma. Menim sen işleme goşulman. Ýok agam. Munyň bolmaýar. Men sen işiňe goşularyn. Senem men işime goşularsyň. Sebäbi sen men agam ahyry. Muňa Han gelmen sen ýene bir gezek tarby. Şeydiň da ho. Ay körpe zordu. Hene, munyň bolýar. Han ýörüň, duz taganda adaleň. Ey Tanrym, meni ady wegden aýyrma. Goý men galan ömrüm şoň bile bagly bolsun. Nartaş sen bärdemidiň? Han ismekleň birini al. Men gizän daşarda geçirmeli. Tuweleme, mehman var gelip dur.
Olary garşy almaly. Bolya häzir. Begim, Adybegin gelmeginden hiç bir ütgeşme tapmadyňmy? Jygalbeg goşun üçin menden adam sorady. Ýurdun bähwi üçin oňa adam berer. Gerek bolsa at yaragan berer. Jygalbege men oglanlykdan welet. Oň ýerde oýlanşykda iş etmejegini bilýän. Jygalbeg men gadyrdan dostum. Goýun jan sag bolsun. Jygalbeg biziň gyýdymyzy görsünýip, Adybeg sen ýanyň ugradan bolmaly. Mundan öň Adybegin çapar bolup sen gapyňdan geleni ýadyma düşenok. Bine gep bolly. Eger şeýle bolanna, munna geňler ýaly näme bar? Gyýdyň bolsa gapyň kakan tapylar da. Beýle zatlar sen kelläňe nerden gelýär? Hayran alaýmaly. Adybeg ýaly ýitbamy näme? O biziň gyýdymyza ýar bolsa, armanyň näme? Begim, on soňam bir zat ýatdan çykarma. Ol Jygalbegiň ogly. Ynha nesip bolsa, ýurda sultan bolar. Han aýla ulgurunlaryň betet. Sen näme diýjek bolýan? Gönle. Begim, başymyza döwlet guşy gonjak bolup durka, sen onu uçurarsyň öýdi gorkýan. Ýeke gyýdym bar diýip, Jygalbege ýok diýäýmegin. Gapydan gelenleri gaýtaryp, gyýdymyzy garrytma bilseň ýaşydyr. Gyýdymyzyň ykbaly maňa da bir park däl. Özüm çödörün. Aho, halaýyk. Görşüňiz ýaly, Jygalbeg sultan siziň üstleňizde kanagat etdi. Hiç açın siziň raýyňyza garşy gitmedi. Gaýta siziň asuda durmuşda ýaşamaňyzyň aladasy bilen boldy. Häzirem biz şu aladalar bilen şu ýere geldik. Kim ýurduny gorap, töweşde jan berse, şolum şehitdir. Biz häzir gündeki hyzyrdylarymyzdan, gaflatdan çykyp, öz asudalygymyzy goramaly. Ihlas kılıcını berk ellerimizde tutup yurdu goramaly. Halaýyk. Ýöne inni garylman, katylman. Biriň onna, biriň munna bolup yurdu goramak başartmam hadýär. Çakanbeg, sen näme diýjek bolýan? Any gönlesene. Gönlesem, bu haka başlangydy bilen tüýjük bilen ýagy owandy tozan turzany duýmaň alardyň. Bir ne gep boldy Çakanbeg? Ýagyň tozan tuzuruşyny biz göre gelýär. Ýöne şu edek böli. Aklımda alı olsa başartmaya. Yedil şu fırsattan bize bir ekmek gerek. Aha, Çakanbeg. Vay, kimsiz? Korkma Aytaç, maňa öňüňizi görkezin. Men sen ýanyňa geldim. Anyň maksady belli. Olar içimizde agdalalyk döredip, bir-birimizden bizi daşlaşdyrjak bolýarlar. Aha, halaýyk. Siziň ähliňiziň ýolly bolan söwüşden habaryňyz bar bolsa gerek. Şondan soňam şeýdip garaşyp gol gowşuryp oturmak bolarmy? Tiýdirek öz ýigitleňiz bilen ýol şaýyn. Aytaç gyýdym. Sen näme diýip durdyň? Gelej biziň ýanymyza gyýdym. Geç balam. Wah aýlanayyn agtyjagym balam. Täjim, agtyjagyma ak pata ber balam. Goýup agtysylsyn. Allah sen ömrüňi uzak etsin Aytaç. Yaradandan baht paýyňy alarsyň inşallah. Men siz barada köp zat eşitdim. Gudraty güýçli Taňrym siziň dileglerinizi kabul edýärmiş. Siz isleseňiz, gün çykyp durkada ýagmyr ýagdyr bilýänligiňiz barada eşitdim. Hatda asmanyna guş bolup uçup bilýänligiňiz barada aýtdylar. Toba toba. Sen bu aýdallan şeytanyň gulagyna bir ilme görsin. Aytaç, nämeler diýip otursyň? Gurulaman otur. Käýe men enesi, goý diýsin. Maňa Aytaçyň kalbynyň päkligi ýaraýa. Ene, bulalmany Aytaç men sen üçin ýetirdim. Sen ýöne muny iýgin. Ýeközüň iýgin. Hiç kime bermegin. Hökmany yer. Ýeközümi yer. Hiç kime bermen. Size Allah ýalkasyn. Taňrym seni öz penasyna aman saklasyn. Aytaç, bar ne işleň bilen bol. Sen näme otursyň aýt? Bar senem. Bor ene. Aho, halaýyk. Jygalbeg sultanyň erkine tabyn bolup, ýetigiliş biziň ýalňyz gorokçymyz bolmalydyr. Öňümizde bize uly söwüşler garaşýar. Men siziň ähliňizi ýurdun asudalygyny goramaga çagyrýan. Biz ýegilmede goşunlary dörs. Siz gerçekler ýol şaýyn tutup,
Men bilen söwüşe gidersiňizmi? Seni Tanrı yalkan bolmaly Aytaç. Hany, täjeň beren almasyn bize de görkezse, näme elinde saklap dursun getir görelle. Alaňylar göreýin. Dur, ellemek bolmaýa. Sebäbi täji alman Aytaçyň ýeközüň giýmelligini aýtdy. Onda ýa-da men sen şu almany ýeňden soň nämeleň bolup geçýäni göresim gelýär. Hawa, bu almada nähiller bir ütgüş güç bar ýaly. Yoksa täji sen alman ýeközüň giýmelligini nytap aýtmazdy. Aytaç iýeýdi. Bolgyz iýeýdi, göräýeli. Bolýaýlar, iýeýin. Çıgalıbek Sultan oğlu gençinmek mal sevdasını ediyor. Bu diyorlar şonku. Elbette olur. Aytar şu diyorları. Var yığınan mahallan şular mı? Yok, yıkıbılor değil. Anırda yine de var. Yine de bağ olsa yür, görköz, sevdalasalı. Çakanmek, men bilmediýäli atam size näme iş tapşyrdy? Sana aýtman gizliň saklar ýaly berde bir üýtgeşi kısır ýok, Adibek. Beg Arslanyň gyýyny sorady. Näme? Aytaçymy? Men bilişime göre Beg Arslanyň ýeke gyzy bolmaly. Näme? Oňa da Aytaçmydy? Kim üçin soradyňyz Aytaçy? Kimi bagty çuwun? Aytaçy sen üçin sorady. An han ezip bolsa toy tutar. Anon soň Beg Arslanyň gyzyny bagryna bassa ýatyber. Näme üçin menden hiç da soramadyňyz? Ay ho. Şey däýmeseň sen öýlenme netiň ýok. Ondan Beg Arslanyň gyzyny saňa nasip gördük. Näme biz tele iş etdirme. Sultanyň aýdany bilen bolmaly. Begim, Beg Arslan görsüm diýýärsiz. Men ine bu taýlary eneleri bilen Zygalbegiň ýylky sürülerini uratmakçy bolýar. Belki özüniň ömür boýu gözleýän atyny şu taýlaryň içinden tapar. Biziň ikimiz ömrümizi şu bedewleň ýygynyna geçirdik diýsek dogry bolar. Ýöne Zygalbegiň ata terelçi üýtgeşikdir. Atama siz uly hormat goýýaňyz. Siz Allah ýalkasyn. Hey, bulara bir serediňe. Näme alaş gelýärler? Ho. Näme bolýa? Hocaýyn. Olay ýene gelendir. Kim geldi? Gaplan geldi. Näçerak mal ýitirdiňiz? O gaplan sürüýümiň ýarsyna parçalady. Ana biz galynyny sürüp alyp gaýtyk bäri. O beladan diýinme ýokmy bize hojaýyn? Hey bir alaç tapylmazmy ha? Alyňa ta bermäň. Bir alajy tapylar. Galan mallary owa tarap sürüberin. Men mergenden uğruna çıkayın. Saklanın. O şu yerde olmalı. Naydan geçir. Yiğidime düşün.
ne diye? Kovama garankı, hiç burada kaygar yani de. Hani göreyim, açıkan kabar yani. Anay? Bu neydi çıkar? Yine sana çıkala. Kovana samandan dolu. Otlar. Sebep olup kaplan çıkar. Şu adam canlılar. O zaman 90 ne lan o? Kaplan ol, yırtıcı hayvan Yani kaplan. bu, aytmadığım. Getirin hani. kalma. Başka çıkalgamız olmasa otlu. İyi de çekilelim. İyi de çekilin. İyi de çekilin. Assalamu aleyküm. Ve aleykümselam. Sağaman geldiniz mi? Ben Bailbeg'in kattılarından. Ben öz gerçeklen bilen bir can bir ten olup yurdu koruma geldik. Biz Çıgalbeg Sultan'ın hizmetine durar. Adibeg sağaman geldin mi? Hani gel hani. Salamu aleyküm ağam. Ve aleykümselam. Sağaman geldin mi neyim? Bar, atamız garaşya. Tuveleme, berekella oğlum. Her işini bitirdin. Daşına gerçek yigitler yığnamağı başardın. Bir arslan, men udoğarına sololliyenme razilik beripdir. Hava sultanım, ne deyip bolsa toy sayedini tutuvermeli. O size yine de hizmetini kaygırmacaktığını aytti. İnşallah bir arslanın ayda ayta çilensen toyunu tutar. Ay tuveleme, toy bolsun. Men islegim, atavava yolun devam etmeli. Şo yol bilen hemişe devam olmalı. Be, maňa aýdylan targytlar. Menem bunu size ýetirýän. Atam, köne gatnaşyklary, köne ýollar dowam eder inşallah. Ýöne häzir. Hünkâryň goşununa garşy bir de güýç toplamak gerek. İnşallah toplar. Sultanım, gelen mahallesiz görmek istliye. Siz bar verin, menem barar. Adibeg bilen men ýeka galdyrym. Men munsaň oglum köpden mer aýdaýyn ip gördüm. Sen çardagly Çannybil ýurduna sultan bolmaly wagtyň geldi. Atam, ýöne siz warkaňyz. Men nädip sultanlyk jygasyny başyma gepdilerin. Men gojollum oglum. Maňa inni sultanlyk başartmaz. Sen maňa düşünmeli. Men sen marada ýaşular bilen maslahat etdim. Olar men bu aýdallanmy golladylar, düşünýärmi? Men muny başarman. Bu ne gep boldy? Başararsyň. Başgaça bolubam bilmez.
Sen yurda sultan bolmaly. Yurdun asudalygynyň ähli zatdan ýokardygyny men bilýän. Ýöne men siz bolup bilmen atam. Maňa oýlanmak gerek. Oýlanyp oturara wagt ýok oglum. Sen men diýenim bilen bolmaly. Men şeýle netije geldim. Sen yurda sultan morsun. Onda da Adyl sultan morsun. Indi bolsa ýör gidel oglum. Bir de garaşýalar.